Haýsy milletdigine garamadan dünýäň ähli adamlaryna bir meňzeşlik bar. Şol aýratynam ejelere degişli. Salam mehribanlar. Gara bir näçe ýyl mundan owul, 5-6 ýyla bolan bir waka. Telewizorda bir waka gördüm. Hakykatda sud gidip dur Angliýada. Sud edilýändiňden maşgala özüm işlän döwrüni ol şepagat uýasy bolup işlän eken bir çaga döwürlän öýde işlän 10 näçe ýylynyň dowamyna 10 ýyllardan gowrak wagtyň dowamyna yüzlerçe, has doğrusu 500'e goloy ýaňy doglan çaganyň ölümine sebäp bolýar. Bir aýlygan waka suud gidip durka şol ýok bolan çagajyklaryň ejeleri daşardy. Şo suud edilýän jaýyň daşyna şeýle bir aýlygan çagdaýda aglap, zar zelil bolup bir toplum ejeleň köpçüliginem görkezilýär daşyna ony suud ýerek salmadylar ol ejeleň hiçsine. Iň bir aýlygan wakada şol suud edilýäniň, ýagny şol medsestra şepagat uýasynyň özüne iň soňky söz berilýär. Şo ýagdaýda şoň söýlen sözi boldy. Ol bir hili aty köp sady görenligine garamadan suudlaň özlerinden sastyrdy. Şeýle bir sowukkanly, şeýle bir pikirlerini jemläp, hiç eden işine ökünmeýän, wyjdany hiç bir gynamaýan zenanyň sözleri boldy da. Bir sary ýagyz, ýograk, ýadyma düşýär şol bir hili görüp görmegen bir erbetdäl, görämäge şeýle bir norma ýagdaýda, adat bir ýagdaýdaky saglygym, psihikasym ýerinäki bir zenanyň sözlän sözi bütün dünýäni haýrana galyrdy. Ol şeýle diýdi. Şol doglan çagalyň hemmesi dagyna keselli. Psihik taýdan, akyl taýdan bütün ömrüni gösenjek adamlar bolup doglan çagalardy. Olar hiçsem sag çagalar däldi. Şolaň hemmejetini doglandan soň aýnan aşagyna şu dogulanyna da bir adat ýagdaýda dogulman, kislorod bermek üçin aýnan aşagyna salyndy. Men şolaň hemmejetini öz şol nowatçylyk eden günlerimde şolaň kislorodyny kesdim. Bilgeçleýin. Sebäbi men bilýän şo ýaly doglan çaga çykdyň soň adam bolmajaklyklaryny, şol çagalyň hemmesiniň ejeleri, diňe ejeleri däl, tutuş jemgyýete ziýan berjekdigini men bilýän. Ony siziň hemmeňizden bilýäňiz. Şoň üçin men jemgyýetden halas etdim. Olardan jemgyýeti diýe. Gara 25 ýyl ýa-da ömürlükmi, tutsagymy garap berildi oňa özüni parahat alyp baryp eden işiniň näme üçin edenligini rahat ýagdaýda düşündirip bilşi näme kadydyr ýa. Emma bir tarapdan umumyň alanynda da doğrudan ol bir medisina taýdan alymly bilimli bolan soň şol urdan hakykatdan dagyny keselli bolan çagalar ýa bolmasa da akyl taýdan kemter dogulýan çagalyň soňlugy bilen adam bolmaýanyny ol göre gelýän. Tejribesinde de onun öňkü kitaplarda da hemme zada salgylanyp şu wagta çen ol medisina taýdan analizlap berýär. Bu dogry ýalam. Hakykatdan näme diýilýär? Göreni göre bolup ýaşamaly adamlaryň ýaşadygy näme, ýaşamadygy näme diýip aýdýarda ol hem ejetine azar, hem jemgyýete azar, ol ömrü boýun töwerekdaşyna azar bolup biljek adamlar diýär. Ejede diýdi, näme diýdi, ölýän çäser ederdi diýip bir hili ýaman ol trezwy, sagdyn aýdýan zatlary ilmi taýdan anyklap filjerşer aýdýarda. Inni bu ýagdaý şeýle bir uly zada biziň uly baýlygymyzy bize ýatlatdy. Çagaň saglygy ilkinji nowatda biziň uly kan baýlygymyz. Hakykatdan da şeýle.
galan dünýä ählim meseleleri parahatçylykdan, saglykdan, çağalamynyň abatlygynyň soňky meselelerin bary ejeler üçin asgyny gelýär. Çağasy şeýle bir yaramaýan, şeýle bir bejerip bolmajak keselläki zinanlaryň bir näçesini men ýakyndan tanaýan. Şeýle bir okuwçym bardy, şu teatryň ýanyna onalykda kursumuz boldy. Şonuň arasynda her hili zehinli gyjagalar, olanjyklar bizden uçup gitdiler da uçurum bolup. Şonuň içinde bir gyjagaz bardy. Egerde 5 tane artist almagy mümkinçiligim bolsa da biri şonalar diýip aýdýardym, özüne de aýdýardym. Olam begen ýa-da näme çağalan herse oňa öýdýär, gözden uçup gitdiler. Ýyllaň dowamynda bir käme hallimeseň bir SMS-leşip dad edilmese ýitip gitdi şol gyjagaz. Oňa näçe ýyldan soň bir jaň etdi gowum ýagdaýlaryna howa salam. Oňa näme ýitip gitdiň diýdim. Näme boldy? Ses çağat bir hili gussalara. Oňa diýdi, aý diýdi, goloýda diýdi. Wada çağajygym bir diýdi, nime bilen çağajygym bilen hasahana barjak diýdi. Bolýa diýip gara geldim diýdi, bilen aý boşrak bartym, aý bir soradygymyz bolar diýip şol balnitsa hasahana ýerinden bardym. Şol gyjagaz näme olar durmuşa çykypdyr, toý edip, saat edip çağajyk bolupdyr. Şol çağajyk hakykatdan hem doglanyň beýlek hiç bir zat duymayan, şeýle bir sessizce, hiç bir hereketi ýok. Çağa bolup dolupdyr da. Şeýleje bir nemeň koşkoçyň aňyrsynda görleşdik-de, içine salanoklar. Şo aňyrsynda bir wagtky durmuşa bolan şatlygy, hyjygy, bir hiljek fantanýaly atylyp duran gyjagaz bälle bir 4-5 ýylyň dowamyna uly bir aýala öwrülen, ulam betsagat aýala, solgun aýala öwrülen bir okuwçy gördüm da, men şeýle bir nefsim agyrdy, ýagdaýjyny görürüm berdi. Hiç hili görmediklerimiz, barmadyklerimiz galmady ýöne. Hiç hili netije bermedi, şu çağam näçe ýaşady, şulugyna gidýär diýen diýdi. Onuň bir boýnuna alan kaýly bolan bir ejeň näme diýär, bir uruş döwrüniň çağajyklaryna tiz ulalan çağalar diýär, şonýaly bir tiz ulalan öňümde şonýalyky zinany gördüm-de, men şeýle bir nefsim agyrdy. Wagt geçdiňden şu täzelerde ýadyma düşdi-de, jaň etdim, onu almady da izin aýlady näçe wagtdan soň onu şadýança begenip. Onu da sesi bir gussaly. Onu ýagdaýlaryňyz gowmy diýdim, gow diýdi. Onu nähili umuman diýip demeçek ýok diýdi, oglum şu bolşumyz diýdi. Ýanlaryň diýdi, dördüne diýdi, doglanyňyz diýdi. Şo çağajygyň doglanyň ekeni. Gowlukmy diýdim, men hiç iletgeşme ýok. Yani şeýle ýatanja bir tokka etýal bolmaly. Meni näçe ýaşat diýdi, 4-5 ýaşat diýdi. Hiç hili zat diýdi. Muňa da şükür diýip hil damagy bolup çyk. Şeýle bir kıyıllym, hiç bir kömek edip bolmaýan ýagdaý. Söz bilenem näme diýilýär, bir ýöne bir söz delalatyny edende de namsy bir nemesi şu näme şu ýagdaýyna da şükür diýip oturan bir şeýle bir güýjüm ýetmeýän hiç bir zada ýagdaýdaky halyny gördüm-de. Ýene şu bir mysal. Ýene bir mysal. Ýene bir biziň deňdoşuragymyzda bir gyz bardy, jurnalist gyz, gaty ustatdy, dile çekerdi, gepleşiklerde datlarda. Onuň şolan bir aralykda bir näçe wagt ýitirdik diýilýär. Herkim maşgala bulaşyk galýan gyzlar bolýar da, çağajy bolýar, garada işläp geçişen wagt. Şolaň birdir diýip hatap etdik. Onuň ýyllaň dowamyna 10 näçe ýyldan soň birden çykdy. Onuň jaň etdimi ýa bir bayramçylykda gutlaşdykmy, onuň gelin teatr spektakl görmäge gelin diýsem, şonuň bir hiljege edip aýtdy da, "Gara diýdi, men diýdi, käme öýden çykyp bilemok diýdi. 16 ýaşly oglum bar diýdi. Akyl taýda ösmedik diýdi. Şoň akly 2 ýaşly çağa akly ýaly. Şoň aýdanda da ýam 3 ýyl boldy diýmek bolat, 18
Onluk ýaşan bolmaly arda ýene bir goşduk soňa baka şol özü bir hili nerwinli, özü bir azajyk artygyrak özüni dol ýagdaýda goýberen, ýaşaýyş diýen zada hiç hilik bir höwesi bolmadyk. Eje özüm hem zatdan bir hili nägili öňkü bir durmuşy okurly, maksady okunly bir hili sözlerini sıçrap duran zatdan edil beýle gatlaryny öwürlen bir hili susy pes ähli zatdan nala oturan bir nägili ňirde oturan bir iňlek aýaly öwürüp durdy. Şoň ýyllaň dowamyna şo çagajygynyň saglygyna görüşip hiç zat gazanyp bilmedik ejäniň haly. Onu da şu bir wagtky professiýasy boýunça bir zatlar etjek bolup, bir zatlar ýazjak bolup, bir zatlar nemetjek bolup. Ine men öýdi ýakyndan tanaýan ýene-de bir näçe adamlar, bir näçe gelin gyýlarym bar da, şu çagajyklaryna hiç bir kömek edip bilen oklar ýöne şoňa garamazdan şu çagajyklar ýeriň güdünde ýaşap ýörse bolýar. Ýöne şu çagajyklaryň şu haly şol ejelerini nähüne salýar. Oňa garamazdan jany beren Allah, alyan Allah bizim bir öwrümanyjymyz bar. Hakykatdan hem şol medisina taýdan, ilmi taýdan subut etjek bolup nägileki edäýini dälki şepaat uýasy şol inglis Angliýadaky şepaat uýasy nägilik bolanlygyny da şonu dogurýana eje, dogulýanan çaga. Şo perzent näil bolsa-da ol eje üçin iň gymmat zat. Özüm bir aýdylýan söz bar da, çagalam iň ejidini, iň mätäjini has beter söýürmüş eje diýilen bir söz bar da. Iň gymmat zat çagajyklamyň saglygy. Goý olaň saglygy hemişe berk bolsun. Allahan inniki dogulajak çagalyň hemmesi sagdyn dogulsunlar. Bütün dünýäniň çagajyklaryny sagdyn bolsun. Çagalyň sagdynlygy eneleň bagtyarlygy. Galan aladalaň hemmesi bir ýaňa, çagajyklarymyz bir ýaňa. Şoň üçin türkmen çagajyklarla bir katarda dünýäniň çagajyklarynyň şu güni gelejegi bagtyarlygy hiç kimi çaga bilen synamasyn.